Bar sorakam studenta Allaguly bilen ikisine Allah Allahdan yemin etsinler. Klянусь Allahym Dursoltana zwanok edip, şunaka zat teklif etmedim diýip Allahdan yemin etsinler. Aýtmadyk diýip, men agzym ýapaman soň. Men özüm üçin bilip goýaman, şularyň gerçekden kanak adamlygyny başga hiç zadam aýdynman. Student bilen Allaguly ikisi prosto efire çyksyndan aýtsyn. Dursoltan Tursiýada wagty zwanok edip bizler aýtmadyk, şunaka teklif etmedik. Daway adamlary topla, seniň adamlaryňy hem topla, bizlere iber. Ondan soň Türkmenistana gidemiz, aeroportda bizleri wstreçat edediler. Wstreçat edenden soň Lebapdaky çaslary ýaramyz, silahlary alamyzdana türmedeki adamlary çykaryp zada iberemiz diýip. Şunaka teklif etmedik diýip aýtsynlar. Prosto Allahdan klýatsa etsinler, sözde müslümana bular, dogry emesmi? Başga hiç zadam gerekmidi maňa. Sizleriň şu edip oturan zatlaryňyz kanuny hereketmi?